Ma'lum bolşaýaly 12-nji ýylyna sanly ulgam arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde hormatly prezidentimiz iki ýurdun arasynda hyzmatdaşlyk mundan meýlek götürmek maksady bilen ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Slovak bilelikdäki toporunyň türkmen böleginde öretmek hem de onuň düzümini tasdiklamak hakyna karara gol çekdi. Döwlet başçylarymyzyň belleşi ýaly ýurdumyz Ýewropa döwletleri şol sanyna Slovakiýa Respublikasy bilen netijeli gatnaşyklar alyp barýar. Türkmenistanyň we Slovakiýa Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklar 1993-nji ýylda ýola goýdyldy. Geçen döwürde töwda ykdysady we ylmy tehnik hyzmatdaşlyk maýa goýumlaryň öýdara goraglygy, ulug we talyk ulgamyna gazanlan lalaşyklar ýurtlarymyzyň arasynda hyzmatdaşlygyň uzak möhletdigini esasy üstürmek üçin berk binýat töretdi. İki döwlet Birleşen Milletler Guramatynyň hemde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň şäherlerine ýakyndan hyzmatdaşlyk edip, halkara giňişlikde öňe sürýän başlangyçlaryny ýygyderli gollaýarlar. Ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Slovak bilelikdäki toporunyň birinji mejlisine gatnaşyjylar geçirilýän gepleşikleriň ýurtlarymyzyň arasynda gatnaşyklaryň gyzyklanma bildirýän ähli urlarda öýdara hormat goýmak we ynanşmak ýörelgeleri hemde uzak möhletdigini esasy ösdürilmegine täze terg berjekdigine ynam bildirdiler. Mejlisde ýurtlaryň bar bolan ykdysady mümkinçilikleri, iki taraplaryň töwda dolanşygyny artdyrmaň ugrulary barada giňişleýän maglumat berildi. Nyktalyşy ýaly 2025-nji ýylyň awgustynda Abada Millet ýagatçylyk dowlagyna geçirilen Birleşen Milletler Guramatynyň deňdes galgaty bolmadyk ötüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatynyň çäklerini Türkmenistanyň hökümeti bilen Slovakiýa Respublikasynyň hökümetiniň arasynda ykdysady hyzmatdaşlyk hakyna ilalaşa gol çekilmegi döwletara gatnaşyklaryň ötüşine möhüm waka boldy. Çıkışlarda ykdysady diversifikasiýalaşdyrmak strategiýasyny durmuşa geçirýän Türkmenistanyň iň ow dünýä tejribesini we öňdewarjy tehnologiýalary işeň çekme arkaly netije dialoga açykdygy aýratyn bellenildi. Ýurdumyzyň ägir dolu çiğ mal binýady, geografik taýdan amatly ýerleşmegi, amatly maýa goýum şertleri geljek uly türkmen madaryna işlemek üçin köp sanly daşary urtly hyzmatdaşlarda, şol sanly Ýewropanyň we Slovakiýa Respublikasynyň iş toporlaryny uly gyzyklanma döredýär. Mejlise töwda ykdysady, ýalňyz energetika, guruluşyk, ulug ara gatnaşyk we maglumat tehnologiýalary, owa hojalygy, daşur şo goramak, tagly goraş we lukmançylyk, alym, bilim, medeniýet, sport we tiýahatçylyk ýaly ulgamlarda Türkmen-Slovak gatnaşyklaryny ösdürmek bilen bagly meseleler aralanyp maslahatlaşyldy. Bilelikde maýa goýum taslamalaryny durmuşa geçirmek, Türkmenistanyň bütün dünýä töwda guramatyna goşulmagy boýunça şäherleri utgaşdyrmak, nebitgat buwdagyny enjamlar bilen üpçün etmek, ulug logistika edaralarynyň we kompaniýalarynyň öýdara gatnaşyklaryny işeňleşdirmek, owa hojalygyna ýokary netijeli utuwlar ornaşdyrmak, talip alys-salsygyny giňeltmek, hünärmendleriň hünär derejesini artdyrmak, sanly lukmançylyk we telelukmançylyk, şeýle hem biodürlügi goramak, hidrometeorologiýa babatda tejribeler öwrenmek ýaly ugrularda iki taraply hyzmatdaşlyk ötürmäge gyzyklanmalar beýan edildi. Mejlise gatnaşyjylar döwletara gatnaşyklaryny ösdürmek üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny tap, ýoly goýulan gepleşikleriň gyzyklanma bildirýän ugrularda ýygyderli esasda geçirilmegine ýardam bermek möhümdigini bellediler. Nyktalyşy ýaly munyň özi ýurtlarymyzyň ykdysady hyzmatdaşlygynyň şertnama huk binýadyny kämilleşdirmäge, işe düzümleriň arasynda göýün gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyna we netijede iki taraplaryň töwda dolanşygynyň artdyrylmagyna itergi berer. Şunun bilen baglykda iki ýurdun ministrlikleriniň we puwdoklyň dolanyş edaralarynyň wekilleri bilelikdäki toporuň öňünde durýan anyk wezipeleri ara alyp maslahatlaşdylar. Gepleşikleriň ahyrynda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Slovak bilelikdäki toporunyň birinji mejlisiniň tesbirnamasyna gol çekildi.